Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 11 fevral 2026 ýyl. Bugün men sizin öňüňizde bir şatlykly habar bilen ýa hoş habar bilen çykyş etmekçi bolýan. Şoň üçin ýöreteni bugün geýnümi ýetgetdim sebäp diňe men şunlar Guruji Mejlisi üçin bizim Milli Halasyz Komitetimiň agzalary üçin halkymyz üçin bir şatlykly habar bor diýip pikir edýän. Ýöne şu esasy gurrunga gelmezden owal biraz men daşgyrak gurrundan başlaýyn. Bilişimiz ýaly men şol Türkmenistanda işläp gaýdan döwrümde Türkmenistanyň ýazyjylar saýuzy diýerdi. Saýuz diýmek birleşik ýa guramasy. Şo taýda 300 tany ýazyjy we şahyr bardy. SSR ýykylandan soň şol 300 tany şahyryň içine şu ikeliň bilen şu çowdamlap tutanda da 5 tany adam galmady. Şo halkyň derdini ýa-da agysyny aglaýan. Olan bir ana Bappa Göklüm, ol neresine ol maşina kaktyryp öldürdiler. Ýene birine Şahyr Şirali Nurmuradov, onu türme bastılar, türmeden soň bolsa da başyna çykyp belli, ortaýa çykdy, şo taýdan soňra Şweçiýa geldi. Netijede de 2016 ýylda Şweçiýada amanadan tapşyryp dünýäden täzeledi. Emma şo ýurdun içinden galan şu ýanky 300 tany agzaly guramadan men bir bilýänim bar bilenjäsini sanlyga ýazanmaya ýorganyň aşagyna ýazyp goýan bir ýaşly ýazyjymyz bardy. Türkiş Jumagelliýew diýip, ol ýaşly asly marly bolmaly men bilişime göre. Ýöne şeýle diktatora boyun eğmedi, niýasyň öňünde diýdi çökmedi, halkyň öňüne çykyp onu maktanýary ýok diýip hasap edýän. Ýöne näme ýazan bolsa kitaplary iki bardyr, belki okansyňyz, ente çap edilmeden okarsyňyz. Ýöne men aýdymda şol Türkmen halkynyň derdini, durmuşyny, agysyny aglan şahyrlaryň içinde men döwürdeşim hem gatnaşanyn du demek bolan ýoldaşlarym birine Şahyr Şirali Nurmuradov. Bappa Göklüňem men üçin deli adam däl, onuň tanıyan, ol men owadaşym, ol gyzlar batly ýigit, 3-4 gezek sataşdyk Aşgabatda. Ol şu agdy birligiň iň aktiv agzalarynyň biridi. Emma şol duşuklaryna gatnaýardy, agdy birligiň mitinglerine de. Ýöne o neresäň ömrü gysa boldy, çeýnejek çöpi gysa. Muny ýöreýte hökümet maşyna kaktyryp öldürdiler. Trotuardan gelýän ýigidi ýoldan çykaryp gelip maşyna sysyrdylar. Diýjek bolýan zadym Türkmen halky öz ýanky şahyrlaryny ýa şahyryýet dünýäsini bilýän, fiýleýän, hormatlaýan, nesilden nesile geçirýän sözlerden, şagyrlardan ibaret taryhymyz var. Aýdaly watançylyk meselesine, durmuş meselesine bizim beýik Maktumoly Pragymyz ýa-da watançylyk meselesine serkerde Seýitnazar Seýidi. Işk aleminin şahsy ýa padşahsy Şahyr Molla Nepes. Garaz şulan hemmejigi öz wagtyny ýaşap ötüp geçerler. Şorta sözden kemine var, Mehmet Veli Kemine. Garaz agzasak şol geçen bizden gör bak 200-300 ýyl ozal ýaşap geçen adamlaryň ady halkymyzyň kalbyny ýaşap dur. Sebäp olaryň ýazan şygyryýaty ýa-da olaryň ýazan destanlary nesilden nesile agzdan agza, dilden dile geçip gelen. Türkmenle ýazyw bolmansyn. Şol SSR döwründe de olaryň ýanky dini goşgulary ýa bir şular ýaly adalatlyga çagyrýan ýa beadalatlygy tankyd edýän goşgularyny aýryp şol bir umumyrak goşgular çap edildi. Şoň üçin biziň halkymyz kän olaňam dörejizlik durmuşy bilen tanışdy.
Ine eser yıkıllı boli, so taýda yıkılacak döwri, täze durmuşy isläp, öz sözümi şuny söz bilen aýtsak, täze türkmeni isläp, ýanky halkyny wasp eden kemçilikleri ýygyna garanjaklaman diktatorlaryň ýa emellerlaryň ýüzüne bazardadyp basan ine İhsan Şahir. Men bilýänim, men tanýanym, men hormatlap sylaýan. Bappa Göklen bilen Şahir Şirali Nurmurad. Bappa Göklen'e şeýdip öldürdiler. Şirali Şahirim şol Niyaz ölenden soň 2006-njy ýylyň dekabryndan soň men sebäplerini bilemek ýöne ýeke goşgam ýazmady. Şo taýda diktatorly men hökümeti tanqid edere entek men elimde esasy ýok diýip ýazmadygym bolsa bilemek. Ýöne şol 2006-njy ýyl 7-nji ýylyň başyndan 16-njy ýylyň ahyryna çelli 10 ýyllap Şahir Şirali hökümetiň garşysyna ýa emellerlerin garşysyna ýazan goşgulary ýok. Ýöne şol köňeki goşgulary bar. Ondan onu aýtmak gerek. Ştaýda şol görýänsiňiz ekranda bir ýerde şol öz öýüne däli o diwanyň üstünde oturup goşgularyny okady. Şol ilkinji gedip Şahir Şiraliň ekranyň öňüne çykyp okan goşgulary. Şol ýazgyny men geçirdim. Ştaýda Şweýçede öz ýanky video kameramy alyp. Ondan şol ýazga düşen goşgulary ýanky maşgalasy bardy görgüli Marat. Aýtdy hal Murat diýdi şu güne çelli diýdi. Şiraliň goşgusy hiç ýerde video görnüşine çykana sen şunu bize ber uğrat ondan biz kopya alalım sana ýygyna uğradarsyk diýdi. Ben berip goýberdim ýöne maral görgüliňim ömrü gysga boldy şol gidenden soň 4-5 aýyň dowamında dünýäsini täzeledi. Ondan o kasetede galy şo garşyna Şirali. Ýöne şol ilkinji Şahir Şiraliň ekranyň öňüne oturdup şo diwanyna oturan ýer öýünne kitler şonu surat alan men goý halka ýadygarlyk bolsun diýip. Ýöne ondan öňüm Şahir Şiraliň goşgularyny bir kiçijek formatda ýani jugu formatyna şolar ýaly 94-nji ýylda 1994-nji ýylda Türkmenistan fondu ady bilen o fonduň başlygy şo döwür Awdukulydy. Şoň ady bilen bir näçe goşgusyny ýerleşdirip Şahir Şiraliň onu goltukçy formatyna çykardyk. Kän goşgular sany al. Ýöne ol şu kitapça şu onkun belki badyr 5-10 sany bolmasa olam ýokdur. Ene bir menne näme şol goltukçy formatyna çykardyk. Sebäp şonu goltukçy ýöne salýan muň belirýän ýeri ýok. Men şu penjek geýdim. Ondan islesen otlyda poýdyň üstüne oku, isle awtobusda oku, islesen samalyotda oku, islesen toýda tomukda oku çykardy goltuňdan, islesen sadaka ýerine oku, adamlaryň ýüşen ýerine oku, ol öz işi görnýän ýerim ýok, belirýän ýerim ýok. Şunu şu formatda çykardyk. Ondan beter galyň bolmasyn diýip 10-15 goşgusyny şeýle salynýar. Ine şo ilkinji gezek Şahir Şiraliň kitapçasyny Moskwada çykarly. İkincisi 1996-njy ýylda Ştaýda Şweýçede onuň çykardyk. Ýanky Polat Ahun men ondan Murad Esen barmydy. Galy 3 adam bol şunu öz pulumyza çykardyk. Ýöne ol kitapça men elimde ýok, şuňa sebäp şu pazar boldy ýanly diýemde şu arhiwle bilen ýanyp giden bolmaly. Ýöne Polat Ahunyna bar bolsa bir egzempläri men ondan haýyş eder, ondan şonu alyp getirip ýerde geçdese de görkezler. Ondan ýene de şol 1996-njy ýylda Özbekleriň ýa Özbek dogurlamynyň ýa Özbek gomşularymyzyň ady belli şahiri bardy. Ady Yadgor Abid familiýasy. Abid formaly ýöne Yadgor Abid o zatlaryny aýyrdyk şo döwür. Şiral Nurmurad men Halmurat Hüseyin o harpy ýok. Bir de Yadgor Abid ýa Polat Ahun ol Ahunowdy. Emma ýanky Özbegistanyň Birlik partiýasynyň şol döwür birinji orunmasary häzir başlygy. Olar Şweýçede ýaşaýar 95-nji ýyldan bäri. Ine şol
Polat Ahun bilen beleleşip ene şu Yadgor Eka diýse ýaşyl bolurdyň. Yadgor Ekanyň Goşgular kitabyny çykardyk. Doşuny ýöne bir Şiralinkinden kän galyň sebäp goşgu sany 3 da bar. O jüwüne salanda käýer pök göründü. Ýöne bilen jüw formatyny. Ene şu kitab redaktory men. Ene şunam çykaryp 96-njy ýylda Özbekistana ýaýratdym. Indi ondan märem ene alayık 30 ýyl geçipdir. 26-njy ýyl şu mahal. Indi meselem aýdýar şol 2006-njy ýylda Niyaz ölýänçe o bar şahyrlarla ýarşyp o bileleşip ýa dinlenişip aýdylýan goşgular bardy, aýdymlar bardy. Ene Bappa Göklen gaty ýeti goşgular bar. Ondan Şahir Şirali ürçetip okulya dinlenýär kafetada sesi bardy. Ýöne 2007-nji ýyl başlandy bol Niyaz ölenden soň şu zatlaryň hemmesi galdy. Ozal şol 2007-nji ýyla çelli Azatlyk radiosy, onu maýdyn, şu Azatlyk radiosyň türkmen gollugy Şahir Şiraliň goşgularyny hepde 2 ýa 3 gezek bererdi. Şol öňkü goşgular. Ýöne her hepde bir goşguny okuýa ýa 2 goşguny ondan soňra 5 saý ugrudyp durlar, olar aňyrdan kömek diýip. Şeýdip bir halkymyzda Şahir Şiraliň dörejiligi ýetirilip durdy. Ýöne Niyazdan soňra ýa ölenden soňra şu goşgularam Şahir Şiraliň özüm çykyş etmesi galy Azatlyk radiosyna. Men sebäplerini bugunkuny aýdyp biljekkä ýa dogry göz ýetirýän çämem diýip biljekkä ýöne şoň çykyş etmezligi üçin goşadyrnak üçin aňa hökümete ýaranjaňlyk edip iş bitiren haramzadalar bar. Wagty geler ýurda baramyzda ene hemme zadyň üstçylar. Ýöne şuňkuny diýjek bolýan zadym 2007-nji ýylyň başyndan başlap täşüwüne çelli türkmen edebiýatyny ýa şygyryýat dünýäsini şol hökümetiň edip oturan jenaýatyny tanqidlap ýa halkymyzyň çekip oturan derdini ýa göz gyny ýagdaýyny şular ýaly gynanmaklyk bilen kabul edip şonuň setirlere geçirip halka hödürlen şahir ýok, bolmady. Ol 2 özün men şahir ýa men ýazyjy diýip ol kitap ýa tonlap ay men 25 kitap ýazdym ýa 35 kitap ýazdym. Hemmesi bağışlan bol itin götüne otayda halkyň derdi agdalynak ýa halkyň derdine derman gözlenenak. Onu men seni tanqid hökmüne aýdýan edebiýatdan baş çykarýan adam hökmüne. Enne gel ahir soňy bizim hem türkmen halkymyzyň maňlaýyndan gün dogdy diýelimi, ay dogdy diýelimi, ýagtylyk geldi diýelimi, ene garaşylman oturan ýerden meniň kärdeşim ýanky mezlis boýunça, gurucu mezlis boýunça, Milli Halat Etiq Komiteti boýunça kärdeşim Nurhan. Ene bu bir gömelge ýatan talant eken. Ýyllar boýy ýazyp zatlary bar, işleri bar, şygyrlary bar. Ondan bir kuştany maňa uğratdy. Hamra da şular bir gözden geçirip baka berýärsiňiz diýip. Oý gördüm, bol hayran galym. Dogrusyny aýdyn, sizin halkyň önüne gürläp otyn. Şeýle inçeden halkyň şu inçe damaryny tutmak diýilýärdi. Şu denanyň kalbynyň çıkarılan fetirler şol gana aglap dur. Karşılık bar şu beadalatlygy. Bolup duran jenaýaty Türkmenistanyň. Bu hakyky bizde türkmenlerde bir söz bar. Yani baydak ýany gelillemiz bar diýip. Ene şol şuňkuň şöhret dünýäsinde 2 sany baydak bar bolsa, oňun bir denanyňky bolsa, ene şol baydak şuňkuň men Nurhanymky diýip hasap edýän. Eger menki ýalňyş bolsa, ýurtdaşlar okan, görün, tanışyn, baka berersiňiz. Diýjek bolýan zadym şuň ene meniň elimde Nurhanymyň ilkinji
şöhret dünýäsyny äden ilkinji ädiminiň ýemesi kitapçasy ýa ýygyny goşgular diýip aýdyn. Teredin ünswer teredin ene şol bir takyryň üstüne bir ana ýetim toklaýaly bolup duran, ýabyýalyk bolup duran türkmeniň gadymy ahal-teki atydyr. Daş töweregi takyr suwam ýok, zadam ýok. Emma bir bölejik suwun içinde şol türkmeniň ozal şular ýaly nähil mertebeti bar bolanmalsa, nähil derejesi bolanmalsa, nähil arnamysy bolanmalsa, ana şol atdyr ene beýlesine öwreň ene şeýle bolmaly biziň döwletimiz, biziň milletimiz, biziň bedewlemiz. Halkymyň medresi bedew ýalyny yer peşap durmaly gök ýaşyl sonarlygyň içinde. Emma şuň kun ene biziň durmuşymyz. Awa ene adam, kitabyň adam türkmeniň ters täleği. Ene şuny bir näçe goşgusyny ene ýeňsesinde de ýazylydyr. Ana okap görersiňiz, satyn alsaňyz hemmesi zat ýazylydyr. İçindäki goşgularym häzir açyk berkedim, başlan bir minut. Ene şu birinji sahypasy ene şu taýda da Nur hanymyň suraty bilen ondan soň kimdigi bardyr gyýsaçyk terjime haly men ýazyp berdim. Şu kitabyňym redaktor men çapy taýýarlanam ýene-de biziň mezgit agzamyz bar. Ady ýazylydyr, görersiňiz. Ene şu umumy tagalla bilen ene şu kitap çykdy, ene ýalyrapdyr. Men bilýän zadym, ýurtdaşlar, begencimiň çägi ýok, onu maýdyn. Näme? Şol şöhret dünýäsinde bizde türkmenlerde naýbasy şahir şol dälhanada gynalyp öldürilen Anna Sultan Kekilowa bar. Ene şu Anna Sultan soňra ene ilkinji Venan şahirimiz men hasap edýän ene dol ady oğul Nur familiýasy çaryba ýöne bil şunu Nur hanym diýip tutýar adyny. Meclise şuňal karar kabul etdik. Venanlamyzyň adyny hanym diýip goşmasy hormat bilen da aýdylmaly. Ýigitlerimiziň adyna da Beg diýip goşmasy atda kylýa şular ýaly goşmasy berilýär. Kadym türkmenlerde ýigitler venalaryny ýa venalary hanym diýip bilýärler kelle. Venalaryň ýigitleri beg ýa begim diýip bilýärler kelle. Şoň üçin biz kadymky türkmen ýolumyzy, türkmen däwimizde dolanmagyň ilkinji adymlary diýip hasap edildi. Şonuň mezlise şular ýaly karar kabul edildi. Şoň üçin oğul Nur hanym adyny Nur hanym diýip tutsaňyz men üçin Ulukan Bağat diýip hasap edýän idi. Şondan bäri biz onuň adyny öz aramyzda mezlise Nur hanym diýip tutýar. Halkam ýuwaş-ýuwaşdan öwrenir. Ene şu gün ene Anna Sultan Kekilowadan soňra halkymyzyň ilkinji naýbasy şahir diýip hasap edýän Nur hanym. Belki bu men subyektiv pikirimdir. Öz içki dünýäm ýa görýän zatym. Elbette meni okanızdan soň, görenizden soň, bilenizden soň öz pikirinizi ýazarsyňyz. Kim meni şular ýaly mutlap ýazar, kim meni tanqid edip ýazar, ol her bir adamyň öz işi, haky, hukugy, ýöne şoň içinde ýazylan goşgularyň her bir setiri halkymyzyň düşen gününi öz kalbyna gaýnadyp şuny setirlere geçiren adam. Gan bilen ýazylanan bolsa, gözi ýaş bilen ýazylanan bolsa, men şu setirlerde şonu gördüm. Şoň üçin şu kitapçany siziň dikkatyňyza hötürleýär ýurtdaşlar. Näme bar şoň içinde? Alyp okarsyň, men hemmejini aýdyp otursam, onu kitaby size satyn almagam gerek. Diýjek bolýan adam şunu alyp okap her biriňiz şunu öz kelläňizden, kalbyňyza salyp içiňizde şoňa üns berip öz pikirinizi dörer ýaly.
şu goşgular şu kitaba girdiler. Nur Hanım'ın yine de çap edilmedik goşgulary bar. Olaram elbette çapdan çıkar. Ben bugün erte diýip aýtman çıkan wagty men de onun habaryny ýetirerim. Indi kitap barada aýtdym. Egzemplar sany 1000 sany şu mahal çıkarlany şoň. Men öýümde 10 sany bar galynym. Adamlar ondan näşden eýem haýş edip durlar. Muny niýeten we nädip satyn alyp bolar. Men ýigitlerden haýş ederim. Şo taýda telefon goýular. Şo telefonu jaň edip, şo taýdan onsoň sede şu kitap ugradyryp bilner. Türkiýanyň içine gaty ansat ugratmak sebäp biziň ýurdun daşyna ýerleşen ýurtdaşlarymyň köpüsi Türkiýede. Beýleki döwletlerim görür, barlar ýöne beýleki döwletlere ugradylmaly bolsa, soň posta harajady bar ýa kargo diýeniz. Ene onun tölebi var, ýöne kän bolmaz, sebäp ýoka kitapça görnüşinde çykarlan bir kitap, iki kitabyň agramy ýok. O ýa-ni 300-500 sahypalyk bol bir näçe kilelik kitapda. Muny biz ýöreýte, näme üçin şuny ýoka we şolary formatda edildi diýär. Deseredin, men elimde şu kitapça dur. Häzir seredin, jüýümden, goltuk jüýümden ýene bir çykdy şu kitapça. Görýärmi? Goltuk jüýe salýan, şunu gezip bilen, hiç kim gören adam, bilen adam. Sen o goltuklar tom kitap derler. Goltuk jüýünde dur. Baran ýerinde islan wagtyň oturup şunu açyp okap bolýar. Ondan sahypa sany kän bolsa, soň şu gaňrylyp, ýemrilip, tersine öwrülip dursa soň sahypalar uçmagy mümkin. Şoň üçin bir sahypa sanyny az etdik. Galyňam däl, sebäp ýazgora kankyny galyňrak edip çykardyk boly, soňra ol aňyrda okan adamlar aýdýar, diýär, açylyp dur, araty okandy, soňra sepasylýarmy, kileý çykýarmy, şular ýaly bolup bilýär. Emma bu ýokarak edip alındy. Şoň üçin bir şu an elimizdäki goşgulary iki bölüp, şular ýaly goltukça formatda çykdy. Şoň üçin şuny satyn aljak bolsaň telefon goýular, şo taýdan edip alyp bilersiň. Ştaýda ýene bir zady ýatlatmak üçin ýurtdaşlar. Şu kitabyň ýa şu kitapdan geljek girdijiň bir bölegi men taýda prosentten aýdyp durmaýyn, o gelşiksiz bor. Ýöne şol biziň ýa-ni hadinamyz bar dörede. Türkmenistanyň Türkmenistanyň hadinasy. Şo ta gönderiljekdir. Hadinada nira harj ediljek, ozal biz aýtdyk. Romamyzyň öz içki işini, ýurdun içinde alyp barýan işimizi, şol sanyny maýtma türkleri ýakime bolsun, ýa özümiziň saýtlarymyza şo zatlary harj ediljek. Şoň üçin biz halkdan, men öz pikirim ol, halkdan elimiz serip dadu bidat bize kömek edin, pulumuz ýok diýmäge men ymsagym satanak, ýöne şular ýaly goşyny, şular ýaly kitaby halka hödürläp, halkam şunu alyp okap, şundan lezzet alsyn, hem de diňe kitap almak bilen ol ýeterlik däl, diýmek şun kapdaly bilen şu kitaby satyn alynan pulunyň içinde Türkmenistanyň gelejeginiň hazinasyny halkymyzyň goşandy bar diýip hasap edilmeli. Şoň üçin şu kitapçany biz satyp diýip goýduk. Jaň edersiňiz, telefon bar, goýular, şu çykyşyň aşagyny görüň, okan, gerek bolsa jaň edinde, Türkiýanyň içinde ýa-ni bir ugratmak bahady gaty arzan bar. Emma daşary ýurtlary, Orsiýadamy, Ukrainamy, bilemek, Ýewropa döwletleriniň haýsyna Türkmenistanyň hökümeti satyn aljagam diýse biz olary ýöreýte çykaryp ugradyl, goý okasyn tanışdyrlar. Bilseler, Nur Hanymyň kimdigini, Türkmenli baýdak ýaly gyýyllemiň bardygyny. Ýurtdaşlar, okan görüň, tanışyň, öz pikirlerinizi, şu men çykyşyň aşagyny ýazyp bilersiň, öz başlygym ýazyp bilersiň. Teredin, men ýene-de bir maral taýdan begenýän tarapman bar. Täp sol mar topragyndan akdy dogur gara da diýdi.
Ejem pagir diýerdi, bir doňuzdan agam dogar garady diýip. O ene şol toprakdan o ene Nuriska ýaly gitlemez bardy. Men Türkeşemden adam tutýar. O ýöne haramzadadan bar eken ana. Bara ol saçyny hüzürdip ene kısan tetir bat berip soňun ýygyny bir hil baty öçürip duran o. Gözel şagyly bar. Ya aman gözel şagyly bar. Ya da a şagyly bar. Näde tutsaňyz şol ene şol mar toprağyň halkynyň ýüzüni ýere salan. Deňle gözel esdiýän bolsaň ene sana hal muratdan jogap şu. Şunça ýyllap sen başta o bir ganimet ýalykdyň, o halkyň arkasyna durjak ýalykdyň ýöne gidip niýasyň öňüne boýnuny ýakdyň, o egdiň şol prezidentin zynjyr diýilen Hamudy sen boýnuňa dakdy. O senem onu niýasy öp başladyň. Näme üçin? Sebäp sen şol lomay teriýek söwdasy ne diýen eken? Täjikistanyň getirip Türkmenistana satýan eken. Onu mana niýasy elinden tutandan soň sen oňa hyzmata geçdiň. Ona maýdaýyn şuň gözel. Bilip koy, bu zatlar bağışlanacak däl. Ýöne sen ölme, ýaşa, şo täze Türkmenistan gurulýança, bizen barýança. Ine sen garşyňa ýylly ýalyk bolup Nur hanym çykdy, öz goşgulary bilen. Men şoň üçin aýdýan, geçen 45-50 ýylyň dowamyny ine denan şahirlerden ilkinji bolup şu jemgyýetimizde bar hem ähli kynçylygy dile getirip onuň şu iňçi çeperçilik söz bilen halka şöhret görnüşüne ýetirini ýurtdaşymyz, kardeşimiz onu çağırıyor. Enne ýene ustada bir aýtmaly zat bar ýurtdaşlar. Nur hanymyň bir topar goşgusyny eýän o ýanky sesli şertde labadly okap internetde goýulan goşgulary bar bir näçedi. Ýöne şu goşgulary eýän aýdyma öwrüp saz düzüp ýa saz goşup ene mana aýdym edip aýdyrylýan formatlarym bar. Ene şu goşgular bir aýdym öwrülen goşguny häzir oglanlardan haýsady ene şu çykyşynyň soňuna goýdurlar. Onu bir 4 minutlyk goşgy aýdym öwrülen dinlen ýurtdaşlar lezzet alyp soňra da şol saýtda goýuljak. O telefonu zan edinde kim näme goşup biljek bolsa ak görekdim. Siz oğradarsyň kabul etmegen biz bilen. Sag bolun, saglykda görüşelim. Ene şu hoş habary size ýetireýin diýdim. Hem mäňiziň öýünde saglyk ýurtdaşlar häzir bolsa şu aýdym dinlendi lezzet alyn. Dostlara begener düşmanyna içýäner diýişýär. Her kişi öz täsirini ýetirir. Ýöne bipark galjak adam ýokdur. Şu goşgular okar. Saglykda görüşelim. Endiki duşuklarymyza şeýle sag oturyň ýurtdaşlar. Hakikatten kaçan ara saylap içen meslikten pul seçenin vicdanına asıçayın. Halkı aldap giren yalan devlet kuran sakovlaşıp duranın diline bir sıçayın. Kastım geyenin kostuyuna sıçayın. Göğe maruyla yerde çünü yalan yurdu aldı ilenine sıçayın.
batıran boş kellene sıçayım. Dünya yüzün güldüren, saza kelle aldıran, o gurluk sazı çaldıran gitarana sıçayım. Yalan sözden kandıran, haram pula saldıran, kaşan köşkler kaldıran köşkünüze sıçayım. Hakikatı pozan, kalbarzanı yazan, pogonlu peli azanın pogonuna sıçayım. Ben sattıran barıga, yer ektiren garba, su vermedik darına, arçınına sıçayım. Vicdanını yuvudan, gürleyendir ovadan, ence çayı sovadan, aksakalına sıçayım. Ne kuran katın açan, hürperi gündera guçan, dinden sorsan gebden kaçan, hayın yüza sıçayım.